Indi şu wagt size görkezeklädim. Her kimin öýüne iň gerekli zat. Köpsüne ýokmy zat, ýöne iň gerekli zat. Näme üçindiginem size häzir görkezek. Ne? Bul howa açysyçyl, howany arasylaya, hem de bul uwlaşynyçyl, howany çyglanyrya. Buň inni peýda zatlary. Birinçiden howany arasylaya, howada tozany, ýys, elbet ýys bolsa-da, tozan bolsa, bony arasylap berýär. Näme peýdasy bar? Esasy allergiýetçiklere ýa-da zok keseli bolsa, ýa dem gysmasy bolsa, şolara iň peýdasy zat. İkinciden, howany çyglanyrya. Näme peýdasy bar? Köpsüň elnamy guru, ýa tomuşsa, ýa kondisionerden zatdan howany çyglanyrya. Diýme, howany arasylap, soňam arasy howany çykaranda çyglary çykarýar. 80 kvadrata çelli. Bunu hem siz hem de Wi-Fi'ye çatyp bilýäňiz, hem de umydomy çatyp bilýäňiz. Gonu Alisa usulen upravlenie edibermeli. Özü avtomatik rejim bar. Howa gora öz gatalýa-da peselýa, naşna rejim amma sesi hiç hili ýok. Indi bunu ýörüýte aýratdy. Howa üçin filtr bar. HEPA filtr, hem de aýratdy suw üçin filtr bar. Diýmek, suwuňyzam filtrden geçirýär, howasynam filtrden geçirýär. Arasaja howa bilen dem alýar. Şolar ýaly kimin öýüne ýok bolsa, anan aýyn öýüňize iň gerekli zat, öýüňizde keçi saga bolsun, ýa kim bolanda öýüňize gerekli zat. Howany arasylaya, hem tozan, mikrop, ýys hem zat aýarýarda çyglanyryp çykaryp berýär. Şolar ýaly Philips firmanky. Bundan başga da kän modeller bar. Onu size inniki videolarda da abzor etberen. Galanam alan adyma nisip etsin.